Türkmenistanın paytaxtında cemgeçilik transportının işindəki qiyinçiliklər yenə də güçləndi. Türkmenistanın xronikasını işirdən xəbər verişi ilə hökumətlərin Aşqabadın avtobus parkını təyədiləmək və arada ilan edən planlarına qaramazdan paytaxtda avtobuslar qatı təyir qatnayar və ilədə köçəyər. Qararsız nəşrin məlumatına görə Aşqabadın ən məşhur oğurlarında şol sahanda demir yol vağzalı ilə xəttəxanaların arasında qatnayan avtobusların vaxt araligi 1-1.5 saatdan başlanır və gündə dinə 2 edə avtobuslar hem bar. Baraxat 7 bilan çoğunluğu arasında hareket edýän 11-nji marşrutda awtobuslar bir-bir yarım sagat aralykda. 34-nji we 37-nji marşrutlarda bolsa awtobuslar günde diňe 2 ýa-da Dip bu urlaryň demir ýol wagzaly bilen kardiologiya kardiologiýa merkeziniň arasynda geçýänligini we olardan köplenç taglyk kynçylyklary bolan adamlaryň ulanýanlygyny ýadyar. Edil şeýle ýagdaý ýagny ýolagçylaryň bir ýarym sagatlap garaşmagy başga da bir näçe uğurlara degişli 33 belgili awtobus demir ýol mendilinden Gündogor baýdaryň üstünden geçip çogunda awtobus merkezine barýar 26-njy awtobus parahat ýede etrapçasyny teke baýdary birleşdirýär diýip maglumat taýdylýar. Näşer türüjilere talgylanyp bu marşrutda awtobuslaryň diňe üçüsiniň bardygyny we awtobuslaryň bir ikisiniň köplenç dürli köpçülüklerini çäreler alınıp gidilýänligini we eger çäreler sebäpli ýol ýollar petiklense adamlaryň awtobusa 2-3 sagatlap garaşmaly bolýanlygyny habar berýär. Tomuz 45 gradus ısıda ve gışın soğuğunda garrlara ve çağalı enelere avtobuslara uzak karaşmak kıyın. Duralgoların hemmeti Türkmenistan'ın huva şertlerine layaklıkta encağımlaştırılmandır. Tomuzda yolokçular duralgoların kolayındaki ağaçların kölü gözünde gizlen yerler deyip, Türkmenistan'ın kronikası neşirinin havarına vore teyada avtobuslar hem könelerinde ol şeyali kondizyon yerler bilen encağımlaştırılmandır. Avtobus aşkabatdaki cemiyetçilik transportinin yeketek görnüşüdür. Taksi hemmeler 3 yi del. Bu aralıkta qararsız neşrin bellişe alı jemiyetçilik transportynyň ý içindäki köpök tönsüklükler, paýtahtda awtobus ýetmezçiligi bilen del. 2021-nji ýylyň maý aýynda Aşgabatyň 140 ýyllygy münasibeti bilen paýtaht üçin 200 täze Toyota Corolla görnüpli taksiler we 400 sany Hyundai awtobus setatyny alandygy habarlandyryldy. Aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary en çemil beriji jemiyetçilik transportynyň ý içindäki dürli kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Käwagt awtobuslaryň gatnaýynyň ýaşasındaky wagt öňünden duýdurylmazdan öňküsünden hem uzaldylýar ýa-da doly ýatyrylýar. Welaýetlerde şol sanda sewet merkezlerinde awtobuslaryň ýagdaýy we transport hyzmatlarynyň hili mundan hem ýaramaz. Paýtakda we sewetlerde jemgyýetçilik transportyndaky kemçilikler we olaryň sebäpleri türkmen döwlet habar berýiş serwisleri tarapyndan beýan edilmeýär. Adatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetde şolun töredijiler öz iş şertleriniň ýygdyrly ýaramazlaşýandygyny aýdarlar. Töredijiler häkimetleriň goldaw bermegini ýerine Emişe täze talaplary gerdiýänligini, ýangyç ýa-täýeşli kyşaýlary üçin çykdyjylaryň ýokurlanýanligini we bu zatlary şolsandy, hatda ýüriti egineşikleri hem öz hatawyna satyn almaly bolýandyklaryny aýdyp,